Men gotowlygyma gotowa operator prosto bilýäňmi nädip düşündirjegimi bilemok. Men öz podpisçiklerimiň arasyndan 110 kileden ýokary bir adamy saýlasym gelýär bilýäňmi? I şol adama bizde neme bolnisada operasiýa edýän bir doktor bar. I şo adama şo operasiýasyny men özüm töläsim gelýär. I şol operasiýany edip beresim gelýär. Ýestestwенно hemme zat kak položeno gitmeli bilýäňmi? Indi şuny nädip men dogry edip düşündirjegimi bilemok. Men w obşim nälik diýen, ine bir gyz diýeli dogry däl, horlanyp bilenok. Ýöne uje hemme zat etdim, zat etdim, şony men operasiýa etdiresim gelýär, ýöne mesele men şony töläp bilemok. Men şoň operasiýasyny tölejek. Ýöne men şu gyzyň obşi obşi prosesini görkezjek. Şony indi nädip adama aýdyp ýetirjegimi bilemok. Meselem maňa ýazýar, sen ýazdyň, ol ýazdy, bul ýazdy bilýäňmi? Näme üçin men imенно şony saýlamaly? Näme üçin? Maňa şoň istoriýasy gyzykly. I men şo istoriýanam aýdasym gelýär, görkezesim gelýär. Soň ýok, men edesim gelýär, ýöne meni düşürmek bolanok, maňa oň ýaly zat gyzykly däl. Men düşüresim gelýär, görkezesim gelýär. Bir adamyň begenýänine başga adamyň baş bir adam begendirip bilýänime sebäp bolýanym başga adama görkezesim gelýär. Şoň ýaly biriniň begenjine sebäp bolmak sebäp bolup bolýanyny şu adama blin w общем хочу донести то что можно порадоваться за другого человека можно попереживать за другого человека şony görkezesim gelýär. И как вот это правильно донести? Напишите мне в комментариях. Görüşelim Bala oglum. Şeýtme. Söýgüňden serhoş açylyp bolmaz Beýhuş ýüregim oňmaz Urýar ýuwaş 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 Gel söýgüme bulaş Söýgüňden serhoş açylyp bolmaz Beýhuş ýüregim oňmaz Urýar ýuwaş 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 Gel söýgüme Biziň milli marketimize işlemek üçin hatda bir iki dil bilmeli azyndan. Tim bolее kassada. Orsça, türkmençe. Ýok, iňlisçe bilseňiz has gowy. Bilýäňizmi? Understand. Koneçno, bez problem. Da koneçno. Meň sözüme başga söz tapyp özüňe. Understand. Olam sen kim? Ço-to seň orsça bilýäniň podozritelno. Hany, bärik gelmek näme bolýar? Na себя. Bilimiň näme seň? Wyższy są. Здравствуйте. Как ваши дела? А, ой, у вас такой замечательный маркет. Разные скидки, разные акции все время. Прям всегда хочется сюда идти. И все можно найти, знаете, одновременно. Paket hotite? A, a, da, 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 da. Спасибо. Все. Dobro požalowat. До свидания. Вам тоже хорошего дня. Да сколько тебе можно говорить? Заткнись теперь, закрой рот. Не хочу я. Вообще, такие люди пошли просто. Не могу сказать. Быстрее давай. Быстро, быстро. Ну ты же быстро давай. Быстро, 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 да. Личный? Что? Личный? Личный? Как? А, наличные. Сколько? Сколько? Ну, Сколько я тебе говорю? Че прячешься? Сдачу дадите? Сдачу дадите? Даду. Даду? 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 Даду. Вы? Ход. Дайте. Добро пожаловать. Kim bu orf? Men. Kim bu orf? Men. Kim bu orf? Men. Dadu, dadu, dadu. U, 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 u. Dadu pet. А где у вас? А? Где у вас мясной? А? Мясной. Luksa jaň etdim. Geýnime baramok diýdim. Olam geldi. Häzirem dostuň özüni diňleýäs we geýen eşijeklerini görýäs. Geliň. Dost haladyňmy? Ýok eşikler brat men halamaly däl. Sen şully men näme üçin geldim saňa? Hawa. Men naprmer özüme komfortny bolan eşikleri geýemde daşarda arkaýyn gezip bilýän. Dost komfortly zonadan çykmasaň ösüş ýok. Şoň üçin diňlemeli, mysal üçin eşikde men diňlemeli, aýdymda-da biz seni diňlemeli. Şoň üçin şuny ýalyjaklar reňkli zatlar geý. I garnyňam azy çykar. Indi seret, şu taýda wideo çekip dursa, zritellerem bar dogrudan. Hawa. Şundan şeýläk men seni diňlejek, sen men uwerny da saňa. Sagja bol. Düşünjäňi eşik tarapdan. Sen näme geý diýseň geýýän. Boldy. Dogry dälmi? Ýöne şundan şeýläk eşik tarapyna sen jogap berýäň. Boldy mesele ýok. Boldy. Şul eşikler bar-a dost. Başga zat bilen geýmegin. Şu mysal üçin köwşünem, balagynam, bunam. Ha, komplekt üýtgetme. Hawa, üýtgetme. Aha. Boldy. Boldy. Ýuwulyşyny eýle beýle nirä näme geýmelidigini hem irden çykyp WhatsApp-dan jaň atyp. Şeýle zritillere şeýle söz berýäs. Men-ä Soňky gujaklasym geler diýen aýdymdan owadan aýdymdan çykarmagyma dowam etýän. Hawa. Senem nämä söz berýäň? Mesele ýok, stil. Meni eski tarapdan Hawa, mesele problemasyz etjegiňe jogap ber. Boldy. Gürleşdik. Birinji laýymyz şul häzir beýlekilerem görkezeli. Ýok, Normal. Normal. Köýnek ýöne karol eken brat materialy. Şeýlemi? Bulam ikinji komplekt. Bunam üýtgetmeli däl. I ýuwaňda Kir maşyn wapşe bolanok batnýagy. Ha elle ýuwsaňam diňe kuru temizlik. Elle ýuwdursaňam serip goýmaly däl. Seren şujagaz ýerine Kenbeý ýazgysy zamokça baraňdy. Dost Kenbeýden geýinýäňmi diýdirýär şu zatlar. Ýok oňa düşünmeýän men özüm bir reňki gowy görýän. Gowy gowy. Ýöne şu wagt şu gowy saçytasiýa etdi komplekt. Men şondan diýen sen bilýäň işiňi bilýäň. Hudaýa şükür. Dogrudanmy? Hawa. Indi näme etýäs? Indi toýa ýa oňa aýratyn geljekmi? Indi sen şeýdeli, klasika entek geçmeli. Boldy. Hawa, indi meniň gön şundan gapy toýum bar. Şu gün. Şoňa ýöräýin. Boldy. Şeý. Yhlasy men köneden bäri tanaýan, intäk luks bolmaka tanaýan. Ýigidiň gülüdir. Arassa. Ol ol aýlan bakalar bary ýok. Boldy Döwletjan. Rahman, men semredimmi? Ýok. Rahman, seň pikiriňçe, men ýene-de birki kilo horlanmalymy? Ýok. A, maňa kofe edip berjekmi? Hawa, häzir. A, sag bol. Rahman, a sen meni hemişe söýersiňmi? Hawa. A, eger-de men krokodile öwrülsem? Hawa. Meň esasy kemçiliklerim näme we näme zady üýtgedesiň gelerdi? Aýlar, men dogry düşünýänmi? Nähili dogry jogap bersemem, sögüşden gaçyp bilemok. Hawa. Başlandy. Noç. Tolka ich da verýa Näme beýle gygyrdyň? Men sen sesiňe gyz goý ýüregim ýarym. Sen näme gyz? Men seň gorkusyňdan gorkdum. Sam. Adamyň yzyndan gel, gowy öňünden gel, это neprilično. Men bäridigini bilmedim lan. Näme boldy? Tanyş bol. Aljagym. Men öýlenmesem bolmaýar kaka. Ha, kimiň ideýasy? Meňki, meň ideýam. Men aýdyp otyryn, meň ideýam. Karatiska çempionka da, Garagoşowa. Çempionka da? Owa. Понятно. Все хуже. Скажем так. Э, дракон! Tupoy sen şuma gaçmalyň da. Näme düşündim. Bagryň ýakyp öldüriň wapşe-de garaň akly ýöt soý sähel melläli. E bolýa ol. Şemsetdin, bak seň kisäňden çykdy şul. Bu näme bu? Saňa aýtýan bu näme diýýän? Kakamyň kolaýmasyn eje. Kakaň çilim çekýämi ýer çeken? Hä? Saňa aýtýan, tiz aýt şul nämetigini diýen. Eje men. Näme işleýä seňkide? Meňki däldir eje. Sen çilim çekýäňmi hä? Saňa şeýle terbiýe berdim diýen. Ýer çeken. Şuň ýaly terbiýe. Şu ýerde otursam bolýamy? Hawa, arkaýyn oturaýyň. Şu seň oturanyň haladym welin şonda otursam näder? Bolýar, beräýen. Men içine geçirjekdim, geçirermi erjek? Hawa, geçirip beräýen. Neme, 50 müň mançyk bergim bar welin şoňa-da kömek et. Beri al, ýöre özüň geçir. Oglanlaram ownady dagy. Atagan, Atagan, istoriýa alaýyn-a täzeden gel. Ha, boldy, boldy. Iý dur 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 basmandyr-a täzeden geläýdä täzeden. Agy bir gowja geläý öküz ýalak gelýäňlaý täzeden gel bolmady. Atahan, ýylgyrypjyk, gelip gowja sözler diýäýdä, haýyş senden, joralam zatlar. Ony ýaladyň-a? Men iýjekgän, Atahan. Iýjekgä, ony ýaly iýip bilemok, bar täzeden, täzesini al. Täzesini alaýamok-aý. Al. Hany syçjak awuz, iýjek bolsaň hana-da marožny, gel-de özüň alaý, bormy? Bizar etdiň-eý. Ö, Mekan dur, Genje, näme üçin beýdýäň, näme boldy? Özünden sora aýdyp berer. Genje, näme boldy? Ey, Mekan, Genje, näme diýenine düşünmedim muny, ýöne çoto praf ýalak bolup durlaýda. Aýt-da dogryňy, diňle. Ey, Mekan, Genje, näme diýenine düşünýäňmi? Menimçe düşünmänsoň gygyrýan-a şuň üstüne. Aý, Genje özüňden eken-ä hemme zat. Ýöre, dost, on begiň tombigini ýellaý, dost. Genje saňa-da ýok. E Begmyradam alyp gideli-le. Hawa, näme? Genje Begmyrat bamyka? Begmyrat öýde posuda ýuwup otyr, ony näme etjek bolýaňyz? Biz saňa öýde şef diýen bolýaýdy. Bizem öýde posuda ýuwdur. Wiý, bir munçuk çagyraýyň, biraz sorajak bolduk. Begmyrat! Okeýim. Oh, howmaý, on bege çörek iýmäge däjek bolduk. Gitsem bolýamy? Ýok. Genje mujik bolaý nädip dursuň? Alty ädim bolsa-da yzyňa gaýdarsyň, bar ýöre. Öö, dost gözüň aýdyň. Görüsim gelip gitdi. Dawaý, iýip-içýär. Seň üçin ýörite gyzyş iş etdirdim. Dost, menem seň üçin ýörite özbek palaw zakaz etdim. Menem ýörite seň üçin lahmajun etdirdim. Dost menem saňa toý palawy bilen fri getirdim. Ee, dost, baryňyza şükür. Begenç, öýe geleňokmy? E, men tagam öýdär-ow. Dost, heleýiň konuryň jigitimi? Bular ýaly heleýden daş etsin oglanlar. Ýaşla, köp gyzyň garynjyna galdy, saňa bolýaram şo. E, dost, on begiň tagamlaryny küýsäp gitdim-aý, dost. Begmyrat! Wagt boldy gir öýe. E oglum mena garnym doýda ýördüm mena. Hany gyzym görkezen? Wah gyzym-a meň, balam-a meň. Janym. Eý oglum, ana oglum görkezeni? Kimiň ogly sen? Wah oglum. Ö balam bir birje kom pyrlanyp görkezäýdä. Wah janam meň. Ana ýanyňda joraňam pyrlansyn-da. Wah wah eý oglanlar seredäýdä bu.